Allah Taala yeryüzündäki bütün jany jandarlaryň yrtgallaryny özüm kepilli diýär. Mysal üçin Hud surasyny "Wa ma min dabbatin fil ardi alallahi rizquha." Yeryüzündäki bütün ýöreýän jany jandarlaryň yrtgaly Allahyň gatyndadyr, ýani Allahyň özü kepildir. "Wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha." Olaryň dogulşundan başlap bütün gezjek ýerler we ölümine çenni ählice ýerlerini bilýär we şolaryň yrtgalam Allah Taala aýan we Allah Taala berýär. Kullun fi kitabin mubin. Ve şo berjek yrtgaly bolsa biz näme kitab-ı mübinne ýazdyk diýär. Kitab-ı mübinne bellidir diýär. Onu diýmek bütün barlyklaryň yrtgallary belli we şonu iýmänem näme ölmeýärler howali. Diýmek ýerüzünde Allah Taala ähli barlyklary merhamet we söýgü bilen yaratýar we olaryň yrtgallaryny näme olara taýarlap özü kepil bolup şolary yrtgallaryny berýär, paýlaýar. Muny görkezýän bir hadis-i şerifde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle diýär: Allah Taala merhameti we söýgüni 100 bölege böldi we onuň bir bölegini bütün ýer ýüzündäki jany jandarlara paýlap berdi. 99 bölegini bolsa öz ýanynda goýdy diýip aýdýar. We jany jandarlaryň arasyndaky o merhameti görkezýän bir mysaly hadisiň dowamynda da şeýle diýär: At diýär öz taýçanagyny basma ayagyny galdyrmagy şol merhameti görkezýär diýip aýtdy. Ýa-da başga bir mysal berjek bolsak, iň wahşy haýwan bolan ýolbarslar näme öldür, ajam bolsa ilki çağalaryny näme diýerler? Ýigdirýärler. Bu nämäni görkezýär? Şol merhameti we söýgüni görkezýär. Kur'an-ı Kerimde näme? Allah Taala özü kepil bolupdyr we bütün ähli yaradylan barlyklardan da merhamet we şo merhamet bilen birek-birini yrtgallaryny sebäp edip goýýar we şo yrtgallaryny berýär. Mysal üçin çağanyň yrtgalyny öz enatasyny sebäp edip goýuşýarlar. Ýöne yrtgal berilende iň ejid barlygy ansat bir şekilde we şol ejid barlyk güýç kuwwat gazandygyça näme diýär? Yrtgalyny edilýän kal ansat şekilde däl bir açyk gözlemeli hereket etmeli bolýar. Mysal üçin başga bir hadis-i şerifde Peygamberimiz şeýle diýär: "Law annakum tatawakkaluna ala-Allah hakka tawakkulihi." Eger de diýär siz Allah Taala hakyky derejede tewekkül edip bilseňiz, la razaqakum kema yarzuqut tayr. Sizi kuşlary doýurşýar, kuşlary yrtgal berýär, size de şoňa yrtgal berdi. Çünki kuşlar tegudu hisanan we taruqa bitana. İýerden garnlary aç daşaryk çykyp yrtgallaryny gözlärler we agşamam garnlary dok gelýärler diýip aýdýar. Diýmek, hakyky tewekkül edilse, onu yrtgal şoňa görä ansatdyşýar. Ýa-da bütün barlyklarda iň ejid barlyklaryň yrtgaly ansat bir şekilde gelýär. Tewekkül näme diýmek? Tewekkül Allah üçin yrtgalyny gözläp hereket edip netijesini Allah'ın özüne koyup Allah'a inanmak diýmek tewekkül. Onu kuşlar nähilek tewekkül edýär? Kuşlaryň ýankyla Allah beren bermezmi, taparmy tapmarmy diýip aladalary ýok insandan kıyala. O ýerden hereketlerini edýärler we şu hereketleriň garşylygyny agşam alýarlar. Iň tewekkülli barlyklardan başga mysal üçin tebigatda mysal berjek bolsak, otlar we agaçlar, şeýler Allah tewekkül şeýler inanyp durýarlar, öz ýerlerini, öz wezipelerini ýerine ýetirýärler. Hereket etmekden hem eciz. Yani hereket etme, yürüme yrtgal olara berilmänir. Onu näme diýdik yrtgal? Haçan ansat gelýär? Ejizlikde we hakyky tewekküllükde yrtgal ansat gelýär. Onu şu agaçlara näme? Şo ejizlikleri, hereketden ejizlikleri we tewekküllükleri üçin olaryň yrtgaly olaryň aýagyna gelýär. Iň ejiz barlyklar bolan, mysal üçin bäbekler, yrtgal olaryň agdyna gelýär. Diýmek, yrtgalyň ansatlygy ejizligi we tewekküle bagly. Ýani Mevlana öz mesnewisinde şeýle gurulmaýar. Mysal üçin bir derwiş bar, ýolda gidip barýarka eli we ganaty döwüp bir kuş görýär we oňa gynanýa-da bahdiýa munyň yrtgaly nähilek bolak ýa ajynan ölermi ka bäri diýip şo taýda şoň synap başlaýar bolyn.
Bir salymdan soň ýokardan bir burgut aglyny aglan etini onuň öňüne goýup uçup gidýär. Muny görüp haýran galyp, "Ha" diýär, "Hakykatdanam Allah Taala ähli jandarlaryň yrskallaryna kepilýärdi, öýüne gitýärdi. Biram garaşyp ýanky hereket etmän garaşyp ýatýar." We belli bir gün geçenden soň ýanky ajagyp hastalanyp kesel bolup başlaýar bolup. Soň muňa ziýarata gelen bir alim näme diýäni soraýar, olam ýanky hekaýany gurrun berýär. Şo kuşuň hekaýatyny gurrun berýär bolýan. "Sen niýe näme üçin ilwaganaty döwük ejil kuş bolmagy seçdiň? Burut bolmagy seçmediň?" diýär. Diýmek, güýçlük, eliň aýagyň bolmagy yrskal, güýjem yrskal, aklam yrskal. Onu ýöne şo güýç berilenden soň Allah Taala ýanky dünýädäki yrskalyny bir ýerlerde gildäk goýýar, şo hereket bilen al, şo güýji men sana berdim, sen tapyp bilýän diýip şoňa baglap goýýar Allah Taala yrskaly. Onu hadise görä tevekkül näme? Hereket etmeli. Hereketiň netijesinde de şonuň netijesini Allahyň berýänligini, şo yrskalam sebäp berem güýjem Allah berenligini we netijede yrskalam Allahyň berjekdigine hakyky tevekkül edip inanmaly. Bu wagtky döwürde insanlar nähilek diňe yrskalam nälik bolar, aýlygym gelermika, ajalarym ölmekkäm, şoňa bir tevekkülimiz pes. Aslynda asyl alada etmeli zat, ýanky aýaty görä dünýädäki yrskallärle dünýäden soňraky, gabardan soňraky durmuşymyz asyl alada etmeli. Çünki dünýädäki yrskal garanti edilen ýöne gabardan soňraky durmuşymyz ýa-da imanymyz näme garanti edilenli hiç bir aýatda hadisde ýok. Diýmek, asyl alada etmeli zat gabar we gabardan soňraky durmuşymyz.